Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız soraptır. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ahunağa qurban etjek malın damağını çalıp hökman paýlamaly my? Misal üçin biri damak çalsaň bolýar, paýlamasaňam bolýar diýip aýtdylar diýe. Has doğrusu haýsy bolup durýar, Allah razy bolsun sizden diýipdir. Wa aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganlar qurbanlykda asyl we esas janyny qurban etmekdir. Qurbanlygyň etini näme etmeliligini qurbanlygyň eýesiniň öz ygtyýaryna goýulupdyr. Qurbanyň etini isleseň hemmesini özüňe alyp bilýän. Isleseň hemmesini paýlap bilýän, isleseň bölüp bilýän. Bularyň hemmesi musulman doganlar hökmanlyk däl, wajyplyk däl. Qurbanlygyň eýesiniň öz islegine bagly ýagdaý. Eger qurbanyň etini böljek bolsaň, üçe bölmek maslahat berilýär. Bir bölegini sadaka bermek, ikinji bölegini özüňe maşgalaňa aýyrmak, üçünji bölegini dogan garnaşlaryňa, dostlaryňa sowgat etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde qurbanyň eti barada diýär: "Fakulu weddakhiru we tasaddaqu." Qurbanyň etinden özüňiz iň, özüňize alyp goýun we sadaka beriň diýär. Ýagny üçe bölmek maslahat berilýär. Biri şeýle soramak mümkin: "Sogap taýdan haýsy has gowy? Hemmesini özüňe alsaň gowmy, ýa-da hemmesini paýlasaň gowmy, ýa-da bölsaň gowmy?" Fazilet sogap taýdan musulman doganlar hemmesini sadaka bermek iň sogaplysydyr. Emma halk içindäki qurbanyň etini hökman paýlamaly, ýa-da qurbanyň etinden eýesi imel däl diýen gurrunlaryň islamda hiç hili asly we esasy bolmaýan delilsiz gurrunlardyr. Diýdik, qurbanyň etini näme etmeliligini qurbanyň eýesiniň öz ygtyýaryna, islegine goýulupdyr. Qurbanlyklaryňyz, tagat ibadetleriniz kabul bolsun, Qurban bayramyňyz mübarek bolsun. Allah Taala ählimize sag salamatlikda ençeme bayramlar görmek nesip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alamin.